Lewapda plany dolan paýtaçy daýhanlara gowuşuruljak sowgatlary olaryň özlerine satyn almak tapşyryldy. Lewapda bu ýyl plany dolan paýtaçy kärenneçilere we kombaýnçylara döwlet başçysynyň adynan 43 inçlik LED ekrana telewizor gowuşurmak tapşyryldy. Sowgat aljak daýhanlara hasyl toýu öz sowgatlaryny öz ýanlary bilen alyp barmak tapşyryldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine 8-nji noýabrda habar berdi. Bu ýyl paýta planyny dolan kärenne eýelerine we kombaýnçylara 43 ekranly LED telewizorlaryny döwlet başçysynyň adynan gowuşurmak tapşyryldy. Olaryň ýaşaýan geňeşlikleriniň başlyklary sowgat aljaklaryň sanyna giren daýhanlary suraty alınjak güni ýagny dabara güni ýanlary bilen bir telewizor alyp barmak tapşyrdy. Ol telewizorlar bayramçylyk çäresini etraplaryň häkimleriniň dabaraly ýagdaýda özlerine gaýdyp berjekdigini duýdurypdyr diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Habarçynyň sözlerine görä häkimiýetler hasyl toýuny ýanlary bilen sowgat eltmeli edilen daýhanlary azda känne egilşi edýärler. Täze telewizorlary satyn almaga ýagdaýy bolmadyk daýhanlary ulanyp oturan telewizorlaryny guta alyp barmak tapşyrylypdyr diýip habarçy belleýär. Onuň sözlerine görä bayramçylyk dabarasyna ýanlary bilen köni telewizor elten daýhanlaryň telewizor gutularynyň daşyna ýaldyraýan polietilenin ýapyştyryljakdygy aýdyldy. Habarçy Lewap welaýatyna hasyl toýuny taýýarlyk görülýändigini aýdýar. Habarçynyň sözlerine görä şu günler Lewap welaýatynyň medeniýet işgärleri hem hasyl toýa berk taýýarlyk görýärler. Habarçynyň sözlerine görä bir hepde bäri welaýatyň büdjet işgärleriniň ençemesi gök bakça we miwe önümlerini ýuwup süpürüp arassalamak we hasyl toýda telewizora düşüriljek günni niýetläp oba hozurlyk önümlerini owadan gutulara salmak, gawun garpyzlary torbalary ýerleşdirmek işleri bilen meşgullanýarlar. Mekanizatorlara hasyl toýuny köpçüligiň öňüne çykaryljak kombaýnlaryň we ýük ulaglarynyň sypjyrlan ýerlerini renklemek we arassalamak işleri tapşyryldy diýip habarçy sözüne goşýar. Türkmenistanda geçirilýän döwlet bayramçylyklarynyň öňýany çäreler köplenç telewizion üçin öňünden surat alınýar.